Salam ediz vatandaşlarım. Dün şu liderlerin çıkışını dinlep, sonunu çeyini dinlep, sonki neticesini eşittim, son katı tolgundum hem beğendim. Ön Türkmenistan'da Niyazov ölen son bütün Türkmen halkı opozisiya karıştılar. Gözü yolda oldu. Şol sanda benim özüm hem şu Türkmen halkın içinde Türkmenistan'dadım. Opozisiya gelir, haçan da opozisiya gelir de bir neçe sanak liderler, bir neçe sanak partiya bolur velin şoların içinden adalatlısını saylar prezident bolmana halkın aladasını etcek deyip qaraştılar, emma qıynansak da opozisiya gelip bilmedi. Opozisiya üçün kapı açılmadı, gelməni mümkünçülüğü bolmadı. Getirmediler. Şoň üçin hem Gurbangulyny avtomatik prezident etip sayladı bir kanunda. Halk onu saylamadam. Halk onu tanan oktam, dine diş doktor olup tanıyadı. Indi men Murat Kurbanoviç'e berjek soragym bar bir näçe tanak. Murat Kurbanoviç, siz kysga mahalda geldiňiz. Bir 3-4 aýyň içinde men Davatanyň lideri Murat Kurbanoviç diýip lider bolup çykyş edip başladyňyz YouTube'da durmadan. Öz adamlarımız çıkış edip başladı. Her gün bir neçe sanak rolik çıkış etdiniz. Arada Amerika'ya gidip geldiniz. Hem de Amerika'ya gidip geleniz sonum. 14. sentyabrda Türkmenistan'ın içinde mitin edecek deyip ılan ettiniz siz. Hatta pul hödürlediniz $500. Indi diyecek olandadım Türkmenistan'ın içinde bütün yollar yapık. Her koronavirüs gidip dur. Samolyot uçan oğam, gelen oğam, getiren oğlarım. Hatta Türkmenistan'ın içinde yaşa oturan daşar yurtlu halkın özü koronavirüsten öz yurduna gidecek olsalarım, şolonum samolyotunu getiren akları. Siz nerede gidecek olasınız? Koronavirüs makalı hem opozisyon lider hükümünde. Ön Niyazov ölende opozisiya üçün kapı yapıktı. Ama siz üçün 3 ayın içinde kıska mahalda kapı açıldı hem de koronavirüs mahalı. Samolyot uçan ok, gonduran oklar. Samolyot uçuya, dine Gurbangulynyň spets samolyotları uçuya, Gurbangulynyň adamları uçuya gelýär, dine spets samolyotlar gelýär. Nerede garanti var siz Gurbangulynyň adam bolmadyňyza? Nerede garanti var siz 14'üne Türkmenistan'a gidip bil bağlap yanınızda akityan ınama size bil bağlap size ınanıp iyidinize düş gityen adamlar şolsanda Türkmen halkı başka yurtun adamları opozisiyalar size ınanıp Türkmenistan'a barsa nerede garanti var Türkmen halkam size koşulsa şolara hiç il hopsuzluk bolmajagını. Çünkü siz katı kıyska vaqtda çıktığınızda Türkmenistan yapık makalam Türkmenistan'a gidip miting etmek için mümkünçülük aldınız siz. Ne edip alıp bildiniz siz şu rahatları? Neçe yıllap opozisiya girip bilmedi Türkmenistan'a. Ama size mümkünçülük döredi 3 ayın içinde. Onun şu yanınızda gittiyen koşulayan adamların tusak olmadığını siz aldap ekitmeyendiğinizi ne edip şunu inandırıp bileceksiniz. Şu sorağı Türkmen halkı bana verdiler, menim sizden sonra yarın. Indi bul. İkinciden, siz şu YouTube'da dün gürlerinizde Türkmenistan'ın yağdayı barada aytıp geçtiniz. Ne hilek yaşaya, kıyınçılık görüyor, bari yerde şeyle deyip ayttınız. Katı doğru Türkmenistan içi edil şonyanak, ondan beter yaşayalar. Doğru ayttınız. Ama siz şu zatları bilen ekeniniz, ne için siz 10 yıl bundan öňürti ya da 5 yıl bundan öňürti öňe düşmediniz siz. Siz Türkmenistan'a gidip mümkünçülük alıp Türkmenistan'ın içine girip bilen olsanız halkı üýşürip näme için şonu halka kömek etmediniz siz 5 yıl bundan öň en azından. Opozisiyalar üçün yol yapıp olar gelip bilenak. Siz gelip bilen ekeniniz. Näme için şonu 5 yıl bundan öňürti çykyş edip halkı jemläp halkı halas etmeyeni düşünmediniz. Yine ikinci sorak şol. Onun Dur Sultan var da aytsak, Dur Sultan şu güne pasolstwanyň öňüne bardylar, Türkmen her kim bardy. Baran oğlanların yarısındadan vizası yoktu. Birinde 8 yıl, birinde 5 yıl tanıyanların var içinde.
Yöne şo güni hemmesini yığnap aldı da diňe Dur Sultan alyp galyp galanyny goýberdiler. Nämemişin Dur Sultanyň vizasy ýokmuşyn. Olam da tawanyň adamy bolan soň. Onuň diýdiler, türkmen biziň halkymyz, biziň oglanlar şo taýda garaşdylar, çykdylar, ýarysy çykdylar, soň ýene ýarysyny goýberdiler, diňe Dur Sultandan başgasyny goýberdiler. Onuň şo Dur Sultanam saklap alyp goýbermedi diýdiler. Emma şo taýda Çornikotdan Dur Sultan çykarypdyrlar da Dur Sultany baş çık diýen ýoşça otur, kak butta seni tutup äkiden ýany bolsunlar. Soňunda tawanyň adamy çykardym adyny almak üçin Dur Sultana şonýana bize halka mitin Kur'anlaryň ýanynda özüňize awtoritet almak üçin şonýany oýun gurupsyňyz diýip aýtýarlar. Hatta şo taýdaky hatta bir polisiýanyň agdyndan eşdildi Dur Sultanyň akşam Çornikotdan çykaryp iýerilenini öýüne. Dur Sultan ýoşça oturmaly, ses çykarman oturmaly, häzir Slivrada ýanak bolmaly diýip. Onuň şondan soň Dur Sultan barada hiç pikirem etmediňiz. Halmurat Söýünoviç öz juristini iýerip adamlar bilen iýerip Dur Sultana Slivrada habar tutmak üçin iýerende ady çykýas Dur Sultan şo taýda diýip aýtdyrýa. Sebäbi at ýasaň çykar oturar da aýtdyrýa, ýöne goýbermeýärler Dur Sultanyň ýanyna. Şondan soň siz 2 günden soň Dur Sultanyň sesli SMS-ni goýberýärsiňiz. Men gowy, men hemme adam gowy, men bir hepdeden çykýan diýip öz agzy bilen SMS-ni goýberýärsiňiz. Голосовой, YouTube. Ondan soň ýene tiha bolýa. Onuň ýene de bugün çykdy. YouTube'da Dur Sultanyň sesi. Emma şo Dur Sultan Slivrada ýatanok şo gün hem goýberilen adammışyn. Şonda bir kısan polisler öldürem aýtdy şonu. Şol näme çynmy ýalanmy? Näme üçin Dur Sultanyň ýanyna baraňyzda SMS alan bolsaňyz, Dur Sultanyň özüni görkezip, birazcık kamerada iýermediňiz, özüni görkezip. Kamera düşürüp, men Gülýanak diýip aýtdyrmadyňyz, Slivrada bolsa, baran bolsaňyz jurist bilen. Голосовой diňe sesi berdiňiz. Ol bir. Indi diýjek oýlandym, siziň dowatanyň adamlary Halmurat Söýünoviçe rolik goýberseler, şo taýyň kommentariýasyna ýazýarlar. Halmurat Söýünoviçe ynanmaň, Halmurat Söýünoviç plany, Halmurat Söýünoviç pystywany dowata geçiň diýip aýtýarlar. Näme sebäpden? Hökman Halmurat Söýünoviçiň adamlary geçmelimizde. Halmurat Söýünoviç 9 ay mundan öňürde halky jemledi. Halka agdy beretdi. Halka kömek etmek üçin nirde türkmen halky işsiz galan bolsa, nirde türkmen halky kesel bolsa şoňa pul ýygnadyk, iýerdik, işsiz galanlara iýmäne da dogratdyk, liçni özüme mugratdym bir näçe sany da. Çünki men şu Halmurat Söýünoviçi dinlemedik bolsam 9 ay mundan öňürde men şo zatlary bilmezdim. Iýmini Halmurat Söýünoviç aýdan soň halk oýandy. Halmurat Söýünoviç aýdan soň halk agdyr bolup başlady. Bir-birine dogan diýip ýazyp ugrady, bir-birine paýyş sözler aýtmady, bir-birine hormat etmäne başlady. Bir türkmen bir ýerde kynçylyk gören bolsa ylgap baryp şoňa kömek etýärdiler. Emma näme üçindir dowata gelen soň şo zatlar tozdy. Sebäbi meniň liçni öz kommentariýalaryma, roliklaryma ýazýar. Sen Halmuradyň adamymy ýa Halmuradyň küntüsümi diýip ýazýarlar. Men hiç kimiň adamsa da men Allahyň adamsy. Men türkmen halky men. Hatta men roliklarymda da şo zatlar bardyr. Men türkmen halky men diýip aýtýaryn. Onuň üçin gerekdäl onýan zatlar. Meniň bir karakterim, eger siz Halmurat Söýünowdan öň çykan bolsaňyz, 10 ay, 11 ay, men öň çykyp başlan bolsaňyz, men sizi ugradartym. Edil Halmuradyň aýdan sözlerini aýdan bolsaňyz, kömek edin diýen bolsaňyz, men sizi ugradartym roliklary. Emma siz 3 ay mundan öňürde çykdyňyz, siz tanayan adam az, indi tanap ugradylar. Ýöne näme üçindir Halmurat Söýünoviçi ýamanlaýar siziň adamlar dowata geçin Halmuratdan aýrylyň, ol eýle o böyle diýip tökme atýasyňyz. Eger siz halk üçin alad etýän bolsaňyz, näme gerek şo zatlar? Hemmemizin bir halk gerekdir şo zatlar. Onuň Muhammed diýeçi men size ýüzlenýän gaty gıygyk gürleýärsiňiz. Türkmen halky gaty gıyklykdan ýadady Türkmenistanyň içinde. Dom problema barsa ýüzüni alýarlar,
sağcıga varsa yüzüne mektebe varsa yüzüne poliklinika varsa kıygıryalar. Türkmen halkının üstüne dine kıygırılıp yörülen halk hayadır Türkmenistan'ın içinin halkı. Haysi iş bilen varsa yüzüne kıygıryalar. Ama Muhammed Düyeçi sizi hormatla yasvelin, siz çıkış ettiğiniz Murat Kurbanuş'tan köprek tanıyarız. Ama siz şu halka düşündürecek olup canıgıp katı gürlep öğrenşipsiniz. Siz yöne halk muna ken uje yada ya kıykılıktan yadadı halk. Dün saparıklıymış neçe edek deydi size provokasyonu koyalım, normal gürleşelim deyip, ama siz vay men provokasyon edemek, men ondan daşarı diye çökeyin mi deydiniz? Sizin hemmenize yüzlenyerin opozisiya, bu düşü belki liderler, prezidentin nemesinde duracak adamlarsınız hemmenize. Gerek olsa Türkmenistan, çökün Türkmenistan'ı ayağa kaldıracak olsanız, suvu koyup, köküne suvu koyup yapırıp çıkaracak olsanız, gerek olsa halkın dizinde çökmelen olmalı. Çökmeli olsa da çökersiniz. Sebebi Türkmenistan'ın en kımmet baylığı halktır. Halk olmasa hiç adam olmaz. Türkmenistan'ın aşağı baylığı ile yukarı baylığı halk olmasa başka yurda gider ol. Türkmenlere gitmez ol. Türkmenistan'ın içinde Türkmen prezidentim gerek olmazsa halk en ulu baylıktır. Halkın göğüne değmeli değil. Halk için alad etmeli. Halkı yat yurtlarda kul etmeli değil. Gerek olsa Türkmenistan'ı ayağa kaldırmak için dize de çökmeli olur. Yalvarmalan olur. Hemme da halk bilen biledir ya. Halk, adam, Türkmenistan'ın halkı. Şunca neçe yıllap kıykılık eşti, neçe yıllap söğünç eşti, neçe yıllap ezir çekti. Indi şu datlara ruhsat vermeliyim. Katı görmen bu datları aydanın için. Murat Kurbanuç verilen sorulara cevap verseniz Türkmen halkı sizi tanar, kellesindeki fikirler ayrılır. Katı sizi tanımak isteyeler. Sağ olun. Katı görmen sorularımıza. Ama aytmalı sorak olur.